Bismillahirrahmanirrahim. Dokuzunjy jelese, inşallah eger Allah towfik berse, ahyrky jelese Peygamber Huda aleyhisselamyň kyýamatyň alamatlarynyň hakynda aýdan kepleriniň hakynda. Näçe gije bäri şi Deçjalyň üstünde gürrüň bolup gelýär. Otam Şo Deçjalyň bir ady Mesihi Deçjal diýilýär. Mesih ibn Meryem de bar, Mesihi Deçjal da bar. İkisi zahyryn ady meňzeş. Mesih ibn Meryem de bar, Mesihi Deçjal da bar. Mesih diýdik näme? Olam şondan iki däne mana çykarypdyrlar. Hem haýyr mana berýär, hem şer mana berýär. Indi galypdyr adamsyna bagly. Mesih Deccala Mesih Deccal dedi ýene haýr şondan mesh bolugdy. Haýr şonuň wujudynda ýok diýip aýtdy. Bir weje tesmiýäni ulamalar şuny beýan edipdir. Ýa bir gözi şeýle kör diýdikden sag gözi. Şeýle bir enguryň dänesi ýaly dümme bolup çykdyrjak, gözi mesh edilipdir, ýagny gözi aýrylypdyr. Şo taýdan şoňa Mesih diýip aýdylýar. Ýa haýr şondan küllen aýrylygly. Şo taýdan şoňa Mesih diýip aýdylýar. Emma Isa aleyhisselam o-da Mesih, o-da mesh etýär. Näme etdi mesh etýär? Ki o eli ala adamlar barmyşdyk. Häzir gün üçin şoňa derman tapylman ýa. Allanyň emrine şol meselende gawy bolarmyşdyk. Kör adam meselende gawy bolarmyşdyk. O şoför marahim bir naalaç bimariler barmyşdyk. İsa aleyhisselam meselende o bir ýol ekmehe wal abrasa şol bir ýarawsyz milletçilikler bar. Şolar Allanyň emri bilen mesedende Allah Taala şon şefa berermişdir. Onuň şu taýdan oňa da Mesih diýip aýdypdyrlar. Osam indi ştada Hazreti Abdullah ibn Umar Abdullah ibn Imran radıyallahu anh. Om şol Rowaýat etýär, bagyşla men ýalňyşdym, günäkär bolmaýyn. Hezreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu rowaýat etýär ki, Pygamber Huda aleyhisselam aýtdy diýär, men diýär, gije diş gördüm diýip. Iki adam dişinde görüpdir Pygamberimiz. Bir adam ma öde Käbäň ýanynda, otam şu Käbäň ýanynda tawaf edip gelip diýär. Biri bar bir adam aňrybaş bir awadan etli ganly beter bir aňrybaş awadan adam adamlaň awadany adamlaň bir aňrybaş bir gelşiklisi osam saçy bar diýä bir aňrybaş bir awadan şu wada çenli şoja awadan saç göreme öde daralypdyr beter temiz beter arassa tawaf etip gelip diýdi. Onam şonda men soradym dedi, şinden men hada bu kim bolýa? Onda bir Mesih ibn Meryem diýdi. Soram yzyndan ýene bir adam gördüm. Ol adam hewweren saçlary ejir-müjür, syh-syh bir gürmeleşlik bolupdy. Onam sag gözde eýni ýaňky başda gürrüňden geçen ýalak, enguryň dänesi ýalak şeýle düme bolupdy. O falanyýa meňzeş, kime meňzeş? Adamlaryň içinde Ibn Katan diýip biri bar. Şoňa meňzeş, Wadi'an ýedeýhi ala menkebeý rejuleýn. Iki elini iki adamyň gerşine goýup, tawaf edip gezip ýördi. Onsoň soradym diýýär, Men hada bu kim bolýar? Onda bi Mesihe Deçjal diýip aýtdy. Pygamber Hudaý aleyhisselamyň şu taýda diýşinde şu iki neferi kökezilipdir. Onsoň indi şu taýda Hazreti Siddik razyýallahu anhu hadys aýdypdyr, hop, öňki hadislerde-de geçdi ki, Deçjal nirden çykjak? Deçjalyň özi Ýemeniň derýasynda ýa Şamyň derýasynda, belki pygamber şu ýokarda diýipdi, şu ýokar. Şu ýokary nire bolmaly? Dagyk jaýy belli däl, ýöne pygamber aýdypdyr ki, ýahruju min ardin bil meşrik. Ýokalu leha Horasan diýip aýdýar şoňa diýip. Horasan diýen ýurtdan çykjak şo diýipdir. Şu Horasan diýeni, bu Horasan Rezewiki bar. Horasan Şimali, Horasan Junubi bu diýer. Gadym Horasanyň içinde İran barmyşdy. Afganistan barmyşdy. Arak barmyşdy. Şu waka şu küllen şoňa Horasan diýip aýdylyrmyşdy. Şu tadan barahym şoň nihaýatan zuhury ýüze çykyp da barahym belli boldy. Allah saklasyn şeýle bir şeri görmeklikden şon adam tereke mugyýete barsa adamy terek etmeklige sebäp bolýar. Osam ýetbehu agwamun şony Deçjalyň yzyna bir topar adamlar düşjek diýipdir. Näporun onda ýüzleri eýni bir siper ýalak, illi, şu ýaňaklar zatlar şeýle çişip duran, ulamalar şony türk kowumdan bolmaly diýipdirler. Türk millet bar şo, ozbek bar, tajik bar. Türkmenlerin içinde bir has-has gyýafalar bolýandyr, bilýän. Şu tara çişip dur. Bir ýap-ýasarak. Biziň milletimizde azyňrak ol. Başdaky ol ýaňky mogollaň zatlaň da içinde bar ahim. Şeýle bir adamlar kerräk, şeýle bir adamlardan şolaň diýä yzyndan düşekler, düşekler diýipdir pygamber. Olam ýöne şada pygamber ýene bir nesihat beripdir. Men semi'a bid-dajjal felyena minhu. Her kimiki şu deccaly eşitse deccal çykdy diýip gaçsyn şondan diýip. Baryp öz imanyna, zadyna ynam edipdir, şoň öňünde durmasyn diýipdir. O näme diýip, Fewallahi inner rejule le ýetihi we huwe ýahsebu ennehu mu'min. Allah bilen kasam bir adam boljak şu tada ki men imanly, men haýgat imanly, meniň öňünde baran meň aýtjak işi ýok diýip diýe, şoň ýanyna barar, şoň geň-geň zatlar elinden çykjak dagyň. Asmany ýag diýse ýagyp, ýer göger diýse gögerip, birini öldürip, ýamaşany direldip, şoň etýän geň-geň işlerinden şeke-şübhä galyp gülen imandan öwrüljek. Şon wagty ki şubahatly güýçlenýär, adam şeke oklaýar bilýän. Hazreti Aýşe radiyallahu anha töhmet urupdyrlar. Töhmet urupdyrlar. Onam şu töhmetiň jogaby gelmeli Pygamber Hudaý sizem Allah şu şeýle bir iş nauzubilla bolupdyrmy, bolmapdyrmy? Indi bize şu gün belli ki bolmadygy. Emma şu gün belli bolmapdyr. Hazreti Aýşe nauzubilla şeýle bir iş edipdirmi, etmepdir. Bir aýlap wagt alýar. Habar gelen Allah tarapdan. Onam ahyr Pygamber Hudaý sizem baryp näme diýdi? Ýa Aýşe diýdi, edemem tawba et diýdi. Etmedik-de bolsaň, Allah seň pakyňy, beratyňy özi beýan eder diýdi. Indi bolsa şübheli köpelende näme bolýar bilýäňmi? Adam pygamber-de şek etýär. Şek şübheli köpelende. Oňa öten agşamda bir sene gürrüňini aýtdym-a. Şu öz aramyzda-da her kim şek şübhe oklaýar. Oňa şony özüňe gezek gahada tahkyk etmeli. Sünnet okaýmaýar bular. Biz indi özümiz bilýäris ki, sünnet okaýanymyzy. Tesbih sanamaýarlar bular. Otam şu jamaada-da şeýledir. Jamaada sen şu wagt haýsy bir şeke düşüpdir, şübhä düşüpdir. Barda özüň gör. Sen aýtýan güjüne, güjüne gürrüň ýok. Ýöne sünnete mutabyk bir başga bir tertip gurlupdyr. Onuň üçin öz aramyzda-da şu wagt adam haýsy bir şeke şübhä düşseň, şo näme etmek gerek? Soramaly, idemeli. Biziň elhamdülillah tertibimiz bu däl-de, barma. Soramaň. Golaýlaşmaň. Okymaň, o jöwrüň ýok. Baryň, soraň, tahkyk ediň. Aňyrdan ýetýän gidiň. He, şeýle dälmi? Şeýle bolmaly özi. Şe, şu bir Hudaý diýip barahym bir ýaş nepden üýşlen tertip bolsun. Ýa haýsy bir tertip bolsun. Her kim ertir kyýamat gün özi özi tutuljak musulman dogan. Hawa, şu taýdan şu şübhelerden zatlardan gaçy, ýani şübheler açyklamaly özüň özüň açykla. Haýsy bir şeke galsaň, haýsy bir şübhä galsaň, näme etmeli? Şony açyklamaly musulman dogan özüň özüň. Ondan soňra bu tada ýene Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr. Keşi ummatdan, ol indi öten agşam gürrüň geçdi-de şol ýehudilerden 70 müň nefer dagy şoň yzyna düşjek. Şu ummatdan näce bolar haýagdaý? Şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip beren adamlardan da Deccanyň yzyna düşjek barmy? Onda hawa pygamberimiz aýdypdyr. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetbe'ud deccal min ummeti 70 alfen. 70 müň nefer, 70 müň diýip arapda bar, bu köp zada diýilýär-de. Köp bir millet şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip beren adamlardan da naudzubillah şu deccalyň yzyna düşjekler. Näme diýip şol fitnä düşjek diýen kur ýok ýok zatlar görüp şoňa ynanjak ýa malyndan gorkjak, mugyýetinden gorkjak. Olaň bir has bir çadyrlary boljak diýipdir, ýaşyl reňk şolaň alamatlary boljak diýipdir. Indi ştada irki hadis bir geň zat. O şi bir bir meseläni hal hal boljak ştada. Şular iki mana jamada biz ruhlary hazır etýär. Ehzar erwah etýär. O ölüp giden adam neger kepleşýär, falan etýär bilýär. Şoň hakykaty näme şoň? Islam biziň dinimiz bir zat iki ta kyýamat çenli her näme şuna jogap goýupdyr. Şu bagyz boljak zat. Şu ruh diýenlere o dünýede, alem berzahda. Olar bu dünýä öwrüp gelmeýär. Neçe bir şey adamlar çykypdyr, ki aman bir ehzar erbah etýär. O zamana biri ýatýan şekilli, ondan soň wujudyna girip şol ruh gelip kepleýär diýär. Şo näme şo? Ýalan gürrüň, o bir jynyň gürrüňi şo. Şu hadisde şol belli boljak hakykat şolaň kimligi. Ýogsam ruh diýenleri. Ol Abdy Ahun tagsyrynyň tefsirinden bar-bar okyp berýän. Ynsan ölüp dünýäden gitse, ynsan bilen şo dünýäniň arasynda nihaýatda möhkem diwar bardyr diýip. Jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýen jaýda bolar. Ruh o tada. Jeset gabyrda ýaty, eýne jeset bilen ruhuň arasynda irtibat bar. Ýatamyzda ruhumyz çykýar, jeset ýaty, ruh gidip aýlanýar, ýok-ýok zatlary görýär, gaýadan gaçýar, hopugyp turýarsyň. Gorkuzýar, o dodaklaryny çuklaýar, eýni şo suratynda. Ruh alem barzahda, dar any wahid eýni gabyrda-da baýalak. Hiç bir arada judaýy ýok aslynda. Düşündirip bilýän aýtýan kim? Eý dişde, sen dişirgände näce bolýar bilýäň? O hur gyz görýär bolsaň soraň, gusl etme bolupdyr. Bu da bu tabiaty. Gören ruh eýni arada irtibat bar. Indi baraýly hadisiň özüne. Peygamber Huda aleyhisselam taala Esma bint Ýezid radıyallahu anha bir däne zenana onda şol hadis aýdypdyr ki, kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi beyti. Peygamber Huda aleyhisselam meň öýümdedi diýip. Onda şonda diýýär, Deçjaldan gürrüň etdi diýýär. Onda inne beýne ýedeýhi selase senin. Şu Deçjalyň öwünde, ýagny şu Deçjalyň bolmaklygy bilen 3 ýyl bir forum boljak diýipdir. 3 ýyl. 3 ýyl boljak. Şu 3 ýylda bir has-has zat boljaklygyny aýdypdyr pygamber. O näce 3 ýyl? Onda 1 ýyl boljak şu 3 ýylyň bir, bir ýylynda. Tumsikus sema Fihi suluse katriha ýagyn asman öz şo bir ýylynda owalky bir ýylynda hamana ýagyn üç bölek bolsa üç bölegiň bir bölegi asmandan ýagjakka ýerde şeýle üç bölekden bir bölek fakat bar şondan ýagjakka galanlar ýagjak galanlar gögerjek ikilenji ýyl bolanda ýer asman dosowam ýagyn we dosowam ot ýerden gögerjekkä gaty bir açlyk düşjek Gaty bir kynçylyk düşjek. Üçünji ýyl bolanda asman eger bir gata diýe asmandan ýagyn gaýtjakka we ýerde bir däne ot-da gögertjekkä diýdi. Üç ýyl yzyn yzyn. Awalky ýyl şeýle, ýeksobam, ikilenji ýyl dosobam, üçlenji ýyl küllen, küllesin asmandan bir gatra ýer, ýere damjak diýen, ýerden-de bir däne ot gögerjek diýen. Fela ýebka zate zalf. Ozam stada hiç bir gurukly, dişli heýwan, hemme zat öljek, dargajak, gitjek diýipdir pygamber. Hiç bir zat heýwan galjak diýip. Ozam şol bir açlykda we inne min eşeddi fitnetuhu şonuň marahim gaty bir ulakan bir fitnesi näme boljak? Ennehu ye'til a'rabi. O düzde gezip ýanyň birine barjak. Ozam şoňa aýtjak, gaty bir horluk, mal-garalyk gyrlyp barýar, dargap barýar. Ozam oňa aýtjak diýip. Aýtjak diýip, ara aýta. Eger maňa, sen maňa bir habar ber, ýagdaýyň näzire, eger men seň düýäňi direlsem, düýe ölüpdir, açlyk, wet weýrançylyk, düýäňi direlsem, sen kabul etjekmi, enni rabbuk, men seniň Rabbyň. Näme diýýärsiň? Ol feýekulu bela hawa. Eger düýämi direlseň, gaty bir açlyk düşüri, men seň Hudaýlygyňa ynanjak diýip. Onam şonda Feýumettir lehu şeýtan, şeýtany bar şoň ýanynda. Jynlar bar-da, şu jyn gelip şol düýäň şekli boljak diýýär şoň ýanynda. Eýni bir aňrybaş awudan düýe, emjekler zatlar süýtden doly, beter ol ürküşler zatlar ýa bir ulakan, şeýle bir de düýe boljak diýýär, şu tarap şu tarap näme kabul etjek, iman getirjek diýen ol. Wa ýe'ti rejul kad mata ahuhu wa mata abuhu bir adamyň ýanyna barjak, dogany ölüpdir açlykdan, dädesi ölüpdir, küllen jaýlapdyrlar. Oňa aýtjak diýýär, maňa habar ber, näme diýýäň? Eger men seň dädeňi, doganyňy direltsem, sen ynanjakmy meň diýdi Hudaýlygyma? Onda hawa, onam feýumettel lehu şeýtan, eş-şeýatinu nahwu abihi we nahwu ahihi, şonuň dädesi ýalak, dogany ýalak şeýtanlar bolup diýe, görden çykjak diýdi. Inäde eken, dädeň bilen falan diýip. Şondan ýaňky ynanjak. Oňam şeýle bir ýagdaý ýene bolýar, eýni şi şu zamandaky bolup duran iş. Ehzary erbah diýilýän zat, küllen bir ýalan gürrüň musulmanlar. Şu eýni şu jyllaň üstünden bolupdy bar ahyn, şu zatlar allanylýar, şu zatlar bar ahyn, inşallah hiç wagtda allanmaly. Sonra Peygamber Huda aleyhisselam dahi çykdy diýip. Bir işlerek diýip. Oňam öwrülip gelenini görse biz hewara gaýga galyp dur. Gelip diýýär, şondan gafyň diýip, işigini şeýle tutdy diýýär. Näme, Esma, näme bolýar? Ýagdaý näme, ýa Resulallah diýip diýýär. Kad hala'ta afidetena bi zikri deccal. Ýani ýüregimize üzüň ýa Resulallah, bir şeýle hatar Deccaldan gürrüň berdiň, şubar biz hewar gaty gorkduk diýipdirler. Onda Pygamber Aleyhisselam aýtdy diýýär ki, eger çykyp-da men bolsam, men özüm şo bilen tarap diýip. Men bolsam men siz bilen onuň öňünde özüm duraryn. Ýok, eger men ýokkamda çyksa, onda her bir imanly adama Allah Taalanyň özi wekil, Allah Taala şoň özüni hefazat etjek diýdi. Onam şonda men aýtdym diýdi, ýa Resulallah, biz şu wagt hamir etýäs diýdim diýdi. Oam hamir edip-de çörek pişirmäge ajap dur diýdim diýdi. Onuň şu açlykda, ki eger asmandan bir gatra ýagana, ýerde bir däne gögene, tamam mal-gara gyrlypdyr. Imanly adamlar näce bolar şu zat diýdim diýýär. Olar şolar gaýrat diýýär. Imanly adamlar näce bolar? Pygamber näme diýdi diýýär? Ýüzü ahlus sama minet tesbih. Onda eýni asman perişdeleri şu wagt tesbih aýtýarlar. Imanly adamlar şoň subhanallah, elhamdülillah, la ilaha illallah diýmeklik bilen doýjaklar, ganjaklar, şoparym ýaşajaklar diýdi Pygamber Huda aleyhisselam. Ondan soňra hadysda gelýär ki, Pygamber Huda aleyhisselam sana aýdypdyr. Annahu qala li ma yadurruk. O sahaba soraýar Mugadd ibn Şuba ya Resulullah men şu Deccalyň hakynda näme forum bolar, näce ona diýdi Pygamber sen diýdi, sen o sana zerer berip biljek diýdi. Näme diýip sen çyndan imanly. Yusabbitullahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya we fil ahire. Her kim dogry iman bilen bolsa Allah Taala näme etjek insany sabit gadam saklajak musulman dogan. We ahyrky hadis kesiz muny türkmençilikde kän eşitýändirsiňiz. Deçjalyň bir eşegi boljak. O türkmenler näme diýýär? Gyzyl häke çeleklejek, falan etjek. Ine şu da stada hadisde gelipdir. Ki ne yaparım şo? Yahruzu deccal ala himarin. Bir däne eşek beter ak eşegi boljak diýipdir. Ol eşek ýene bir eşek ýalak boljak ýa. Indi wallahi alem aýa bagan şul eşekmi? Ýa başga bir wesilemi ne yaparım? Allah bilýär. Ýöne hadisde gelen zat şeýle ki Deccal çykjak bir ak eşek beter ak ma beýne uzuneýhi seb'une ba. Iki gulagynyň arasy 70 gez boljak diýipdir. Iki gulagynyň arasy başga bir janawar Allah Taala ýaratmaklyk da mümkin. Bu başga bir suratda da bar hem bir has bir Allah Taalanyň ýaradan zatlarda bolmaklygy mümkin. Şondan sonra maşyn, motor, aňry zatlar iki bar ahim. Şu Kur'anda şuna işare bar. Wal hayl Allah Taala at diýipdir. Wal bigal, gatyr, wal hamir, eşek. Literkebuha we zinete şunu Allah Taala size minmeden çirim zinet awdalkan üçin ýaratdy. Ve yahluku ma la ta'lemun. Bilmeýän zatlaryňyzy Allah Taala ýaratjak diýipdir. Bilmeýän zatlar sahaba şu şu demir ýörüp gezip bilýän şu demir. Ýa oturyp aklym bilen oýlandyran şu demir näce ýörümesi? Ulan mekanikde oturyp bir sürü balaga feýden halat bolýar falan bolýar diýip, oňa delil tapsaň bolýar ki, ýöne akyldan bir göňde bir zat. Ýok, ýok zatlar dörelipdir, Allah Taala ýaradypdyr diýşen, ýaratmak ýaratdy da hakykatda. Onam şu taýda musulman doganym, ýani şu Deccalyn gürrüňi inşallah ki umyt bar ki biz muny görmeris. Allah bize näçe ömür berjek belli däl. Ýöne näme şu öten agşam gürrüň her wagtda Deccal sypat adamda bolýar. Deccal näme etýär? Deccal onu şu özüne garşy çagyrýar. Şol şu özüňe garşy çagyramaly däl. Oglan uşaňda özüňe garşy çagyramaly däl. Dost ýaryňda özüňe garşy çagyrmaly. Kime garşy çagyrmaly? Dine garşy çagyrmaly. Haka garşy çagyrmaly musulman. Kur'anda, sünnetde, şerigatda, kitapda näme gelen bolsa näme etmeli? Eýnen şony özüňe, öz hanawadaňa, öz daş-töweregiňe şu ýaşaýşy getirmeklige zähmet çekmeli. O bir de bar ahim şu wagt indi hadislerde zatlarda şeytan diýip gelýär, her bir zat şeytan diýip gelýär. Pygamber sallallahu şu wagt şu zatlary size zerer berýän zatlary şeytan diýip düşündiripdir. Bir adam şu wagt ýatanda diýdi gije uklanda şu şeytan gelip şu burnuň şu ahyrragyna gelip diýe ýatýar diýdi. Osam şol indi şerigatyň destury näme? Dehet kylaňda Şony burnuňa suw çekmeli. Awusdan beter gowy. Ozam şu başyn ezeri elmi sabyt edipdirler. Ynsanyň şu burnunyň şu menhara diýilýär arebilese, şu ahyrrajygynda bir mikrop bar, şuny fakat sowuk suw aýyrýar diýdi. Başga hiç zadyny öldürip başaranok diýdi. Indi ýene bolsa sen yslamda dinde pygamber şu näme diýipdir, şeýtan şu diýipdir, sogap bar diýipdir, günä bar diýipdir, şunda hemme bize peýda bar, ýa şonda zerer bar. Mowlana Ömer Serbazi rahmetullahi aleyh mektubatyny men okydym, bir gaýry muslim adam, kafir adam şoň ýanyna gelipdir. Osam, olam bu soram, Mowlana maňa bir nesihat et diýipdir da. Mowlana oňa beren nesihaty sen her gün ertir turaňda burnuňy gawatda sowuk suw bilen çaýka diýipdir. Burnuňy gawatda çaýka. Soram şo musulman bolupdyr. Ýa sen şu wagt aladaňman turaňda gyzgynjak suw bilen dähek kylsaň gyl ki, emma şu burnuň çaýkaňda sowuk suw bilen çaýkasaň bara, şu has hem bir serhal etýändir. Ýa şu pygamber aleyhisselam haýsy bir aýdan zady, ol gözli biz gözsüz, şu näme diýse şoň ugruna çykyp gidibermeli musulman dogan. Şoň berekedine dünýämiz abat boljak, ahyretimiz abat boljak. Wesselamu aleýkum we rahmetullah. Inşallah şenbeden biläk başga bir mowzu Allah Taala towfyk berse başlarys inşallah.